Halypa sesiň belent bolsun, janyň sag bolsun Allajan. Essalawmaleýkum mähriban watandaşlar, ýadymlar agşamyňyz haýyrly bolsun. Halypalar hemmäňize ýene bir ýola salowmaleýkum. Janyňyz sag bolsun. Ana pygamber ýaşyň gutly bolsun Täçhan halypa. Allajan görjegiň gowy bolsun elmydam gapyňda toý bolsun. Daýzamyňam ýaşy uzak bolsun. Toýly günler ýar bolsun. Aý tüweleme şu gün welaýatymyzyň ýedi künjeginden medeniýet sungat işgärleri gatnaşýar. Hany ýaňy halypa Şirmyrat bardy aramyzda. Gitdimi? Han beýlekiler bolsa-da uly hormat bilen bir ýandan gelip bara toýda gutlabereýin bar bolsa. Halypalar janyňyz sag bolsun. Görjegiňiz gowy bolsun. Bu Täçhan halypa diýlende bir zat ýada düşýär mähribanlar. Türkmenistanymyzyň türkmenleri däl-de dünýä türkmenleri tanaýar diýsegem ýalňyşmasak gerek. Aýat bäş dogan. Bäşisi hem merdana, bäşisi hem bäş ýerden alkyş aýdýar Serdara diýen aýdym bilen Şowhun el çarpa ediň mähribanlar. Ata Täzebaýewiň sözlerine Täçmuhammet Myradow boldy şeý. Allajan halypa janyň sag bolsun ýene bir ýola ömrüň uzak bolsun görjegiň gowy bolsun. Ine Bekmyrat halypada birnäçe aýdymlar aýtdy baý Agamyrat Tejenem bar eken o halypa janyň sag bolsun. Hemmet Kerimjan ömrüň uzak bolsun görjekligiňiz gowy bolsun. Şu bir ýandan han halypalar bar bolsa geleliň suw akar daş galar toý sowlar alkaş galar diýýär. Ajal gelip ikimizi almasa alar bizi arak bilen kalbasa diýýär. Nirde gören zadyň iýip içip oturagam diýýär bilýäňmi? Ýaşlygyndan dutar çalar hiňlener, Belki dol bagşy bolar kim biler. Bagşyçylyk berilenler bagşydyr, Bagşy bolup dogulmaýar hemmeler. Çyn bagşylar höwes bilen diňlener, Kör zehinler men bagşy diýip hiňlener. Bagşyçylyk berilenler bagşydyr, Täçmuhammet Myradow bolup dogulanok hemmeler. Mähribanlar janyňyz sag bolsun. Aý tüwelemine gelip ugrada. Essalawmaleýkum Janyňyz sag bolsun. Toýly günler ýar bolsun. Hany muzykantlarymyz düşünişýänçä bir sany degişme biri güýenli kamada jaň edýär diýýär. Alýo salowmaleýkum agam güýenli kamatmyka şu diýipdir ol. Hawa jana ol güýenli komyň özi men keýpini aýlap durun muny gar ýagdy akkordeonçam geldi-ä tüweleme. Hawa aýdyber inim keýpini aýlap durun goý indi kamada diýip men agam gulluga gitjek bolýan gulluk alsaňyz da beh öz jaň edip duranym manym sen hökman gulluk alarys hany nim adresiňi aýt sen nirde diýipdir ol men türmede diýýär diýip çykasy gelip aýlaýar eken Agamyrat Tejen öýländen soň çaý içip oturan diýýär tapçada. Gurgunmysyňyz daýy oňatmy? Obaňyzda pylanyň gyzyna gudaçylyk gelýäs ýaşuly. Gyzynyň ýagdaýy nähilikä diýse, Agamyrat halypa aýdypdyr, inim diýip duran äkiden-ä gowy diýip getirip duraý diýipdir. Gatarka ýaly. Mesele ýokdur, ony öňüne yzyna beletdiris diýen bolýar diýýär iş. Güne işden gelip, Aşgabadyň aeroportyndan Dubaýa samolýot uçdy diýýär mähribanlar. Dik galyp göni ýola düşdi, ol stýuardessa gyz gepletdi. Mähriban watandaşlar, hormatly ýolagçylar! Şu günki gün samolýodyň içinde hemme zat edip bolýar, tansam edip bolýar, Tanýa-da düşüp bolýar diýip. Aý, janjygym diýipdir, alty ýyllap Dubaýdan maşyn çekdim welin, munýaly ýerkalara gabat gelmedim-laý, näme boldy bu gün aeroportyň başlygynyň döwlen günündi. Wah, janygül, dili tilli gül, ýere barýas barymyz diýipdir. Şol aralykda ölmeli diýýär. Hany akkordeon barmy üstade akkordeon ýokmy? Hemme zadam bar. Pendi uly garly, kiçi garly ýok indi. Ödenýaz, nobat bolsam gerekmiş indi, olaram rowaýata öwrülip gitdi. Hatym taý deý dünýäň baýlygyn döküp, bir-birleň ýurdunda alyny satyp, 40 dessany bilen halypa Gurt Ýakup Şamda başlap daňyn ataryp gitdi. Han saýlady Ahal, Tejendir merkez. Sen beýik sungatyňy iliňe görkez. Murtuny jaýtardyp Muhammet Çerkez Eziz hanyň keşbin döredip gitdi. Zalym ajal etdi oňa hyýanat, Bäş gün ömür berlen ýaly amanat. Wah, aýgytly ädim üçin Nury Halmämmet bir gijede simfoniýa öwrülip gitdi. Hany Sahy Jepbar Orazgeldimiz, hany Baba Annan Artyk Jallymyz, 40 ýaşda 40 ýazgy goýan Ballymyz, olam aramyzdan sogrulyp gitdi. Ne günlere düşdi Nurýagdy tokga, köýnekde nomerli, aýakda hokga, aýdymlar aýdardy. Söýgi bagt hakda. Olam ellä ýetmän aýrylyp gitdi. Munda saýlamaly bolsa ýekäni. Gurupdy ol aýdym atly dükany. Nädip ýere dözdüň Öwezgeldi tekäni. Öz taryna özi buýsanyp gitdi. Kyn ekeni bu durmuşyň akymy. Üýtgeşik güzere ertir ol seni. Ýatlamasak günä bormuş Sary hekimi. Öz sungatyna özi buýsanyp gitdi. Halypalar, ýene men beýikler hakynda kän ýazaryn. Diňläp doýmaz owazyn Durnazaryň. 35 ýaşda şahyr Gurban Nazaryň gülli-gül ömrüni paýradyp gitdi. Ýadyma düşýä, Amannazar küýki çalaýsa, Maýa gözeli. Şöhrat baky ýatyr, şan baky ýatyr, Bärde kän ussadyň ahy ýatyr. Ady külli äleme dolan Gulbaba bilen kakasy Han Aky ýatyr. Ýüregini saza berdi halypa, O döwürde näme gördi halypa? Indi bir tümmek gum bolup iňňilläp ýatyr sazyň imperatory Durdy halypa. Guwanýan sungatyň perzentlerine. Käte gam-gussalaram gelýär-aý serime. Kim Balam han diýip zarynlap aglasyn, Aman saçly Annaýewiň ýerine. Sungat äleminde ýyldyzdyr duwat, Sungat sütüniniň ýene biri bar Murgaply ýazyň jalasy deý Ýazgeldi kuwwat. Eşideniňden kalbyň lerzana gelýär, Durnazar çalaýsa Zyba gözelliýe. Beýik bolup ýaşalyň şowhun el çarpalyň mähribanlar. Janyňyz sag bolsun. Türkmenistanyň at gazanan artisti Şirmyrat Gurbanow. Ussat halypamyz. Janyň sag bolsun Şirmyrat halypa. Baş üstüne.